Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Essalawmaleýkum ýaşulular. Owa. Waleýkim essalam Kemine ildeşler. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salam saňa-da salam göni bereýin saňa. Watandaşlar hemmäňize salowmaleýkim Sapar aga saňa-da salam. Hawa. Saglyk gurgunlyk mema. Aý şükür daýy. Şükür daýy. Şükür daýy. Ýa ýaşulular, o düýnden bugüne Türkmenistan atly o programmamyzyň dowamyny etmek üçin ýene täzeden bir ara geldik. Iň soň gysgaça ýatlap geçeli. O Sowetler nädip ýykyldy? O nähili kynçylyklar görüldi şo taýda? Ondan soň näme zatlar edilýän ekeni barada ykdysady hem syýasy taraplaryny gürrüň edipdik. Indi bu gün Sowetlerden soň Türkmenistanyň gurluşy barada gurluşyndan hatda umuman Nyýazowyň döwrüne ele alyp şo wagtlar nämeler boldy, nämeler bolmady, aslynda bolmalysy gerekli bolan zatlar. Şo zatlar hakynda gürrüňdeşlik edeli. Ýa taryhy gürrüň beriň. Gepiň gysgasy. Hmm. Dogry. Näme Sapar aga sen onda ýaşululyk etde ykdysady tarapyny aýdyp ber ýa başga meselelerde bilýän zatlaň bar bolsa gysgarak görnüşini. Ozalam biz gürrüň etdik-de Sapar aga ikimiz söhbetdeşligimizde bir topar meseläň üstünde durup geçdik. Ýöne şo ýene-de aýdylmadyk bir topar wajyp zatlar bar, şony ýene bir halka aýdyp bersek has düşnükli bormyka diýip hasap edýän. Biz öňküde nirelerde durduk ol ýyllar? 90 Ýyllar ýok, biz eýýäm geldik ol ýurduň içine, indi şol e, SSR ýykyldy ýerine geldik-de, indi şol ýykylan döwründe nämeler bolup geçdi, syýasy wakalar e, döwletiň öz içinde. Indi SSR dargady, gaznamyzda näme bardy? Meselem, indi ykdysady meseleler şundan bolup durdy. Syýasy tarapyny men aýdyp bererin, oň kanunçylyk tarapyny, näme duçar bolanymyzy. Ýöne sen şo döwürlerde bir iň uly kynçylyk ýaňky respublikalar diýelde. Şolaryň arasyndaky ykdysady gatnaşyklar bozuldy düýbünden. Soň Ýaňky pul nemesi gaty çekeleşikli neme boldy, 93-nji ýyllara çenli rubl donasyndadyk Türkmenistana, beýlekiler irräk çykan bar, hersi öz puluny çykardylar, o pulam kimisinde işledi, kimisine işlemedi. Ýaňky Pribaltikaň öz puly bardy, Belarussiýaň, ýaňky Ukrainaň dürli-dürli nemeler dem edilýärdi. Bir garma-garşykdy. Indi olaň nemesinde öz pullary bar, sende-de ýaňky orsuň rubly bar. Seň rublyň Orsýede ýa 93-nji ýyldan soň Orsýede-de dem etmedi. Geçenokdy. Rasçýotny şot diýip bir zat etdiler. Her kimiň şo özünde galan puly galan nemeden hasaba alynýar-da. Näçe puluňy bereniňe olaram o taýdan şo puluň garşylygyna bir zat neme bu hasaplaryna düşer ýalak däldi-de. Ýöne pul geçenokdy. Hiç ýere pul geçenokdy-da. Geň zady şody. Ony puly geçirme-de gaty önümçilik gaty kösetdi. Ummasyz kösetdi. Hiç ýere pul geçenokda. Puluň bolany bilen hem ýöränokda. Ýagny seň rubluň ýagny rubl dälde. Şolar ýalak bir gaty kyn nemeler boldy. Önümçilik durşuna durdy diýseňem bolýar-da. Ýöne biziň ýolbaşçylarymyz ýokarky nemede şo öňki nemesi bilen dowam edýärdiler-de. Bir bir fakt ýadymda galdy, şeýle bir neme geň ýa pula geçenok. O bizem köp zady daşyndan almaly. Ýöne Saparow, Rejep Saparow diýip bir zampred bardy. O halk bilýändir. Şol. ýaňky türkmen şäheriň içindäki Aşgabadyň nemesindäki bar kärhanalary ýygnap günde sagat 6-dan 8-e çenli bir sagat ýa planýorka diýýärdi. O maňa da şoňa barmaly diýdiler. Men oň barýar. Günde sorýar, sen näçe çüýşe Pepsi Cola çykardyň? Sen näçe çüýşe ýaňky beýleki zat çykardyň, näçe kilo süýji çykardyň, näçe kilo un çykardyň? Şol neme atçot sorýar-da. Günde ondan plany dolmadyk bolsa, näme üçin dolmadyň? O görgülilerem ýagdaýyny aýdyp bilenoklar-da. Hiç ýeri pul geçenok, hiç zadam alyp bolanok-da. Ýa ne kryşkasy, ne nemesi. Menem bir iki gün dagy gatnadym şolar ýalak, ondan üçünji gün Şeý sorýar, bizem diňläp otyrys. Gygyrýar näme diýýär. Gosplanyň işgäri şo plan nämedigini bilýär, şonuň dolmalydygyny bilýär. Soňam üstünden basmaly adamlaň, ony doldurmaly şeýdip diýlen düşünje bar-da. Ondan e, sorag berdim. Men bu soragym bar diýdim. O bir günde gelýär diýdim. 2 sagat, bir ýarym sagat wagt geçirýär. Bu sebäbini soraňok diýdim. Näme üçin diýdim. Pepsi kola doly çykanok. Hawa sebäbi näme diýdi. Onuň kryşkasy ýok diýdim. Etiketkasy ýok. O näme üçin ýok diýdi. Pul geçenok, şoň üçin ýok diýdim. Şo puly siz düzedip bilýäňizmi diýdim. Geçer ýaly edip bilýäňizmi? O siziň işiňiz diýdim. Ýok diýdim, o döwletara iş diýdim. Biziň işimiz däl, biziň pulumyz bar, ýöne geçenok. Ony kim kim gurnamaly ony? Ony çözüň diýýär. Siz ine ministerstwo çözüň. Ol men diýdim, ol ýaňky Ýelsin bilen gürleşip bilemok men. Ýa Çernomyrdin bilen gürleşip bilemok. Gürleşeňde de olar seň meseläňi çözjek geldi. Bu döwletara nemelere. Ondan men diýdim indiki sapar geljek gel. Näme üçin geljek gel? Diýdim bu bu soraglar diýdim şu oturan adamlar hemmesi gowy bilýär diýdim. Näme üçin? Şolaryň aýdýan zatlaryny birden çözüp bileňzok. O barada gürrüňem edeňzok diýdim. Näçe çüýşe nemäni başyňa ýapjakmy diýdim. Näçe çüýşe çykanda näme diýdim. Çykaryp bolýan bolsa hemme kişem çykarjak ony. Ne ondan gelip ministre paýdy geldi. Dalažit etdim şundan men gitjek gel dedim şoň ýanyna. Aý diý gitmeseň bolmaz diýdi. Aý gitmeseň bolmaýanam bolsa men-ä gitjek däl diýdim şoň. Özi geçiribersin demedi. Ol edaralara-da barasyňyz gelýän bolsa baryň, bolmasa-da barmaň diýdim. Çözýän zadam ýok, nemesem ýok. Ondan arz etdiler, zat etdiler, maňa biraz käýediler, neme etdiler. Çözüşde galdy. Başda ne şolar ýalak düşünjeli nemelerimiz bardy biziň. Ýa özüm zampred Ýaňky Sowminiň bir birinji orunbasary soň bir 5-6 ýyllap iň widuşçy neme boldy-da, hemme zady çözýän adam boldy şol adam. Hmm. Ol gosplanly işläninden tanýan men. Ondan hem ir tanýan, ol ministerstwo ýeňil senagatda işleýärdi. KPP KPT diýip bir nemämiz bardy. Ýaňky ylmy barlag instituty neme Millet Promu şoň direktordygy. Özüm kandidat naukdyr. Hmm. O wagtlar ýöne sypaýy neme oglan men bular ýalak nemesini bilemok ol ýöne gosplanda plan tabşyrmaly baramyzda gyzlary iberýärdi zaşşat etmäli. Ýylda bir sapar plan tabşyrylýardy. Aglak gelýärdiler-de bizi ibermäň şoň ýanyna neme gaty çöňňe diýip. Onu özüm baryp gygyryp neme edip şeýdip geçirdýärdik-de. Ol şekilde. Ben şolar ýaly kadrlarymyz bardy biziň. Men sowet nemesinde, e, ýa-ni ýokardakylar jahil diýsem, e, neme görýärler-de. Önümçilikde işlemedik, neme etmedik adam, ondan bir zada ýa-ni ukyby bolmadyk nemeler kyndyr. Ne hemme zat beýleki zatlaram şonda alak. Gaty kyndy. Soň ondan biz oturyp pikir etdik, nädip bunu neme etmeli diýip. Ýaňky döwletiň nemesine çykardyk. Ýaňky açar sowy bar. Ykdysadyýete şo jogap berýär-de. Näme pul geçenok. Şuny geçirer ýalak ediň. Ýa edip bilmeýän bolsaňyz biz edeli. Bize ýöne rugsat beriň, bu hemmesi kanunyň daşynda boldy. Ediň diýdiler. Biz hem gidip e, Moskwada firma açdyk. Hususy firma. Hmm. Bir taýyn firmany satyn aldyk da, ýani demedik, bir türkmen oglanyň firmasy bardy. Üstümize geçirdik de. Biz bilen işle, ýöne eýesi bollan gal. Ondan şo taýyk ondan dürli ýollar bilen pul barar ýala etdik ilkiläp. Soň ondan başga operasiýalar demedik. Şeýdip pul geçer ýalak ähli respublika pul geçirip berýärdik. Ýöne komissionyny berýärdiler biziň ministerstwamyza. 1%, 2% buhgalteriýa. Armiýa da beýlekilere de geçirip berýärdik de. Yani onda ograniçen kanaşny hemme kişi hemme zady neme edip bolanok. Sapara bu geçirmegiň maksady önümçilik ýöresin ýany. Owa başgaça ýören o hem biziň gaty kän zadymyz daşyndan gelýän. Ha. Ýurduň daşyndan. Ýogsa başga şekilde söwda adam edip bolanok. Ol Ýok, ýok, hiç kim işler edip bilenok. Şo wagtky o bankomat ýany pullaryň O ya barter etmeli. Ýagdaýyndan. O sen maly berýäň, o maly bermeli. O ibermänem bilýär käte. Seň malyň gidýär, ondan kowalap ýörmeli. Gaty kyn işler ýalak däl o döwürlerde. Diňe şu risk, her äden ýeriň riskdir. Ony döwlet derejesinde çözüp bilýän neme-de ýok, sebäbi olara-da bagly däl-de, garşy tarap bilen çözmeli. Hmm. Bir döwlet bilen çözeňde başga-da döwlet känä, respublikalar känä. No, her biri çözmeli bolýan aýry-aýry. Ine şu taýlarda ondan barter başlady-da, ýaňky gaz gazyň ýerine mal gelmeli diýip, şolar ýalak nemeler eýýäm şo wagtlar. Hmm. Başgaça-da ýol ýokdy-da. Owa. Şu pul sistemasy çöken ýagdaýynda hökman suratda barter sistemasy gelýär. Hawa. Edil näme kanun ýaly. Ullary şo şo ýagdaýlar Hmm. Ol aňsat zat däldi, gaty kynçylyk neme e, geçirilendir. E, halk ýöne hemme zat e, şu wagtky ýalak neme aý aýdyň dur öýdýärler-de. Hmm. Ýok, beýle zat ýokdy. Hiç kimem näme etmelidigini, nädip etmelidigini bilýän adam ýokdy-da. Biz ýöne ýaňky ýöne şeýle deňziň içine taşlanan ýalak dogrusyny aýtsak. Eýleki respublikalaryň şonda ýeke biz däl. O taýda sen akylly bolanyň bilen, bilgili bolanyň bilen sistema bolmasa, seň bilýän sistemaň hem däl. Bunu özüň oýlap tapmaly. Her kim bir zat tapýardylar-da. Oýlap tapsaňam kabul etdirmegem kyn bolýar şonuň ýaly ýagdaýda. Aý, ony nirde büdürejegiňem bileňok. O saňa Taňryýalkasyn aýtjakmy ýa taýak berjekmi o zatlaram belli däl. Dogry. Olar ýöne ýaňky her kim bir ýerden bir zat satyn alyp, bir zat satyp ýören boldy. Gaty kän tüjäri nemeler emele geldi da şo döwürlerde. Täze gapylar açylan bolmaly da. Nemede. Söwdada. Dogry. Bu näçinji ýyllardy bu? Birinji ýaňky şo 91-den başlap tä 94-e çenli. Şonuň ýaly. Türkmenistan öz puluny girizýänçe pulam näçede girdi? 93 mi 94-nji ýyllarda girdi öýde. 93-nji ýylyň 1-nji noýabrynda girdi. Hmm. Ay onda da o da ýaňky nädip başlady? Bir manat bir dollar hümmeti bar diýip. Ýok, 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 ýok. Ýok, 2 manat 1 dollar diýip başlandy Sapar aga. Hmm. Ýok, 1 manat 1 dollar diýip, soň 2 manat etdiler. Ýok, ýok, 2 manat. Başda proýekti şol bolmagy mümkin, ýöne çykandan 2 manat 1 dollar diýip başladylar-da. Ondan soňra şol e, galdy gitdi tä 20 24 müň manada çenli bir dollar. Hmm. Biz oň bilen kän işleşmedigem biz 4-5 aý işledim. Menä ýaňky türkmen manadyna öwrenişmäkäm eýýäm işimizi üýtgetdik-de. O biz oň Sapar aga şo taýda siziň daş töweregiňizde işleşen, işleýän adamlaryňyzyň atlary, şolaryň karakteristikasy gerekde, ýagny iň esasy taryh şonuň ýaly janlanýan bolmaly adamlarda. Eger şu zatlary aýdyp geçsek. Ne harakteristikasy näme bilýän atlarymy aýdaýyn men olara harakteristika berip ýa öz işleşýänim bilen neme edip bilerin olyň eýlekileň harakteristikasy edýän işleri göre. Ýa ykdysadyýete jogap berýän Waleriý Georgiýewiç Açertsow zampred Sowmin. Ykdysady ministri şu wagt Abalakow, Muhammet Abalakow. Bankyň başlygy ilki bilen Borjakowdy. 90 bilmedim 92-ä çenlimi, 93-e çenlimi. Soň ondan Orazow boldy-da, Hudaýberdi Orazow. Wneş ekonom bankyň nemesi BMF Ýolly, Ýolly Agaýew diýerdiler. O biziň nemämiz bankymyz Agroprombank Aşyr Serçäýew gaty gowy oglandyr. Bunam şo 25-nji noýabrda neme etdiler. Şoňa ýygnapdyrlar da şo neme protese neme edip o görulyň. Bu zatlar bilen işem bolmaly däl. Ýöne gaty gowy oglandy, akylly oglandy. Men tanaýan Aşyry. Hawa. Ondan Ne zampretleň içinde neme Nara Toýlyýewiç Toýunow nebte-gaz nemäň ne kurir edýärdi zampretlerden. O Jorakuly Babakulyýew oba hojalygyny kurir edýärdi. Öň Gosagrapromyň başlygydy. Ondan öň Çärjewiň bilmedim obkomda ikinji sekretarmydy ýa oba hojalyk boýunça sekretarmydy şolar ýalakdy. Öň kolhoz başlyk bolan. Oba. Ondan başga ýadyma düşýän nemeler. Ýaňky Rejep aýt familiýasy bilen. Olam bar. Ha, Recep Saparow. Hawa. Hawa. Recep Saparow, ne o da şu ya önümçiligiň näme jogap berýänini bilemzokdyk. Biz şoň dillok hemme zada gatyşyp ýören bir nemedi. Ondan Ýagmyr Öwezow şu ady, ne sen obadaşyň Hawa, Gosplanyň başlygy. Hawa, ýaňky Rejep Saparow bilen ikisi dostdy. Hmm. Hawa, ikisi gaty üýtgün şu adam bire-bire bilen dost bolar ýalak demesi ýok bolun, ýöne dostdular, bilmedim. Ol ýaňky başga tip adamlardan, ýaňky Ýagmyr gurluşykçy zat ol demäni hojalyk işlerini zatlaryny bilýär, neme diýär ol. Garkom bolan şäher demesi. Sapar aga, indi şu taýda e, şu adamlar e, adyny sanap geçeniz ýa-da sanaman geçen adamlaryňyz hem bardyr. Şolar bilen Türkmenistan guruldy, başlady, işläp ugrady. Ýöne şu belli bir ýerden soň e, ýalňyş gidip ugrady-da. Iň esasy men şu ýalňyş Sarjaýew diýip bardy, ony ine ýatlaly. Batyr Sarjaýew. Batyr Sarjaýew diýip. O şu ýalňyş giden nemäni gyzyklanýan men. Hmm. Belli bir wagtdan soň ýalňyş gitdi şu diktatura. Ýalňyş ine 94-nji ýyllara çenli şu adamlaryň hemmejesi ýerlerindedi. Kän bir o şoňa çenli kän bir e, ýaňky beýle alyş çalyş neme edilenokdy. Ha, Boris Şyhmyradow bardy, o da ýaňky daşary işleri, ondan hem silah neme, ýaňky güýç organlaryň nemesini kurir edýär. Hmm. Hawa. Başga ýene-de medeniýeti neme diýen biri bardy, Gündogdyýew diýen ýalak. Zat ýadyma kän bir neme düşenok. 94-nji, 95-nji ýyla çenli kän bir ullakan neme ýokdy. Ýaňky aýryp goýma neme. Bir asudalyk ýalak nemedi. Ha, ministrleň gidýäni gelýäni bardy. Ine Abdykulyýew 93-nji ýyl şeýleräk gitdi ýerine ýaňky Boris Şyhmyradow boldy. 92-de gitdi. Ýa 92-demi? 92-iň güýzünde diýen ýalňyşmasam. O başga A, neme Ilamanow bardy. Minwathoz ol ýaňky suw hojalyk neme diýen. Onuň beýleki köp ministrlikler bar boldy, beýleki ministrlikler ullakan neme funksiýalary bir neme ýetdi däne gurluşyk ministri iş tapdy da. Biz şu gurluşyk ministriniň 10 esse gurluşygyny edýärdik däne. Neme bolup. Ministerstwo bolup. Ya Gos Gosnap bardy. Gosnap ne Nurmuhammet Hanamowdy. Gosnabam ne döwletara aragatnaşyklar nemeden soň o da güýjüni ýitirdi. Biziň alyp getirýän zatlarymyzyň nemesi 4-5 sany Gosnabyň obýomyny lokandy da ýöne Mintelhozyň nemesi. Hmm. Selhoztehnika bardy, Gulnazar Agaýew, Agaýew diýerler. Ondan şolar ýalagrak başga. Ýöne näme kompetentli adamlardy, öz işlerini bilýän adamlardy. Hmm. Olary ýaňky döwlete, ýurda peýda getirjek adamlardy. Ýaňky işini Şu işiň içinde ýetişen adamlardy köpüsi. Hmm. Ýek tük bolmasa. O Sapar aga näme ýalňyş gitdi şo taýda? Hemme işini bilýär. Ýöne belli bir wagtdan soň gaty e, düýbünden üýtgäpdir-de. O resk resk üýtgäpdir. Men e, menden soň bolan zatlary bilemok-da, nädip nemedendigini. Men ýöne 60 96-njy ýyl gelme diýselerim baryp gaýtdym-da. 4-5 gün bolup gaýtdym bolyn. Ne 96 bilen Sapar aga birje minut dur şu taýda. Sen 94-de gaýtdyň, 2 ýyldan soň yzyna bardyň, şony aýt. Doly 2 ýylam däl, doly 2 ýylam däl. O şu baramda eýýäm howa üýtgeşikdi-de. Adamlaň ýaňky bir türlü özüni alyp barşam üýtgeşikdi. Men geň görýärdim-de. Ýaňky käbirine e, telefon açyp ne gürleşýän, öň gürleşip ýören adamlarymyz, dost, ýakyn adamlar diýip näme diýen, ne Halmyrat aga bilen şu wagt telefon edişip saglyk amanlyk soraşyp ýalak. Hmm. Olun bir 10 adamdan biri duş duşol diýip-de, galany men gözüm agyrýar, men plan işim bar, näme diýip, hemmejesi eme ondan adamyň kellesine bir zat gelýär-de. Soň ondan maňa aýdyp berdi, paýzy geldi. Owa. Näme üçin geldiň? Moment gitginiň, şu wagt gitginiň. Ol sen o düýnki gören nemäň Türkmenistanyň ýok, düýbünden üýtgedi. Bolar ýalak däl, çydar ýalagam däl, bolar ýalagam däl, ýöne ýöne basyp ýatyrlar diýýärdi. O şol diýmen reske ne şo biz şuň ýemesinde kenikde şu aýrylan soň syýasat doly üýtgedi. Üýtgäniniň esasy sebäbem ýaňky şo nemede şoňa kän garaşýardylar. Şo taýda kim ýeňer diýlen neme bardy. Ol kim bilen kim garpyşýardy o zatlary biz ýaňky podkovýorny diýilýär-de. Biz göz ýetirip bilemzok. Ýöne analiz edip em edip bilýäs-de. Hmm. Şol onam 3 aý öňünden bilýärdik. Kim ýeňer? Ýa Açyrsowyň komandasy ýeňmelimi ýa Paýzygeldiň komandasy ýeňmelimi diýlen ýalak neme bardy-da şo taýda. Hmm. O üçünji, dördünji gruppada bolmagy mümkin. Ol kim ýeňse, ene şo neme diýýär-de. Şo syýasat gitmelimişin. Hmm. Düşünje boýunça şeýleräk. Ine bulaň aýrany Nazar Toýlyýewiç Soýunow. Ondan paýzy geldi. Onuň men orunbasary Nazar Toýlyýewiçiň orunbasary, ýa-ni Klýuçewoý orunbasarlary şo. Ve Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň 95 98 prosendi. Ine şol ýa dört adamyny agzaňda de şoňa täsir edip bilýän adamlar bolýar-da. Şul adamlar. Diýmek ykdysadyýeti olar eline geçirdi. Diýmek mazmuny şol. Öň hiç zat etmeýänlerini, retki zatlary edip bilmeýänleriniň esasy sebäbi ykdysady neme şolaryň elinde däl. Onnoňam iş edip birja etjek bolýardylar-da. Şu wagt haryt bir birjasy bar Türkmenistanyň. Şony şony gurnajak bolýardylar. Oň dawasy meň döwrümde bir ýarym ýyldan kändi. Şony etdirjek bolýardylar, bizem etmejek bolýardyk. Etdiler, nem etdiler, onuň biz önümizi beremzokdyk-da. Üstüňize satjak gelýärdik, satamzokdyk. Ol şol ýaňky şonda realak metit bilen hem neme neme etjek bolýardylar-da. Şu ykdysadyýeti öz ellerine aljak bolýardylar. Hmm. Bir kontrol etmeli diýýärdiler-de. Açyrsowyň esasy nemesi şu ykdysady nemäni men ykdysady jogap berýän hemme zady men kontrol etmeli diýip neme diýýärdiler-de. Ondan da biziň ministerstwamyza hasabam berenok. Kontraktlar soraýardylar, näme diýýärdiler. Näme edilýän bolsa şony biljek-dä bular. Paýby geldi, sür diýýärdi. Sür, men ýaşy bilen özüm gürleşýän. Ondan bular şony neme etjek bolup biziň üstümize kän nemeler neme diýerdi. IMF-iň kuratory bardy-da. Richard, Richard diýerdiler, neme familiýasy ýadyma düşenok. Biziň öýümizi kireýleýärdi, ýaňky ýarsyny. Bagşy agaň goňşusy. O Bagşy agaň sabutilnigi ikisi bile neme ýaňky agşamara duşuşyp çaý içýärdiler. O dile dil Bagşy aga iňlisçe de bilenok bolun, ýaňky gyzlary agtyklary terjime edip berýärdi-de. Ondan o da kakam diýip neme edip ikisi neme bir gün bardym ol şol otyr. Ondan bir kagyz görkezdi. Bir list kagyz. Açana seretsem Açyrsowyň goly bar. Ine biz e, Türkmenistanyň önümini e, daşary ýurda satyp puluny özümiz alýarmyşyk. Yani şolar ýalak neme informasiýa berip e, neme diýýär-de. Onu nägilek bolýanyny bilemok, bolýan ony nädip berýärler, neme edip berýärler. Şol neme döretmeli, şular ýalak opurylyşyk, nämeşik bolýar diýip neme döredýärler-de. Biz diýdim, olar ýalak nemäni bilemzok. Net diýdi, ne siziň ministerstwaňyz şeý diýýär diýip. Mümkin. Ýöne biz gidem soň, biz aýrylan soň bir 6 aýdan soň, ýa bir ýyldan soň eýýäm çörek ýokdy magazinlerde. Şo kynçylyk bolanyny aňýarsa. O nädip gelýänini remelerini bular bilenokdylar-da. Ondan hemme ýere barlag iberipdirler. O biziň demämizde 7 aýlap barladylar da. Bir manadym tapmandyrlar. Ondan Minekonomika analiz edip beripdir. Analiz edip berende biziň guran ýaňky e, ýatyrym diýär, investisiýa edilen nemäň summasy, mukdary ýaňky oba hojalyk ministrliginiň ähli öndürýän önümiň 2,7 essesi köp investisiýa edilipdir-de. Zawod, fabrik gurlupdyr, ýer açylypdyr, gaz, suw neme çekilipdir, ýene-de sanasaň gaty kän iş edildi-de. Ummasyz iş edildi. Ýaňky Türkmenistanyň 10-15 ýyl almadyk tehnikasy gelen iň bir elementar nemelerde. Hmm. Olar 10-15 ýyllap gelmedik ýaňky metal produktalar gelen. Siziň döwrüňizdemi? Owa, owa, biz getirýärdik ony, biziň döwrümüz bolup. Ony başga nemeler getirenok. O gurlan fabrikalar 18 sany tekstilni fabrik gurdu. Hmm. Özem e, ne döwletiň ne biziň e, kredit borjumyz ýokdy. Hiç ýerden kredit almadyk da. Kredit berýän hem ýokdy. Hmm. Ana o şo analizi ne, ne Bayram e, Uradow diýe ölüpdir görgüli. E, bir 3-4 aý mundan öň şondan duýdum da, şolar ýalak analiz edip berdik golun. Ondan soň ýaňky Niýazow çykyp aýdypdyram bir ýerlerde. Men şaýat bilýän oň aýdan. Biz ýalňyşypdyrys. O siziň berýän informasiýaňyz dogry dälmişin. O bulaň eden işi kän eken bir zatlar diýipdir. Men-ä eşitmedim bolun ýöne. Men eşitdim. Men eşitdim Sapar aga. Hakykatdan Ýagny e, bunuň daş töweregindäki elitalar e, şony gurnadylar. Ele geçirmek islediler. Güýç. Ýok, ony neme e, ony Plan zat diýmek neme kyn. A bir bölegi o taýda näme bolýanyny bilenoklar, olaň näme işem däl. Mysal üçin, ýa Sarjaýew diýä, armiýa neme neme diýen neme. Oňa biz bilen hiç bir nemesi ýokdy da. Biz ýa görüşen ýerimizem ýok, neme diýen ýerimizem ýok. Olara bilen ogum ol nämäň bolýanlaryny. Ýöne Sarjaýewem türmede öldi-de, şeýlemi? Hawa. Şol ýaňky adyny agzaýan adamlaryň hemmejesi basyldy. Hmm. Soň näme etdiler? Hemmesi bir günde dälläni. Bir 3-4 ýylyň içinde, 4-5 ýylyň içinde hemmejesi ýaňky owadan nepeden çykdy. Ýaňky agzalýan adamlaryň hemmejesi. Ilki bilen hyzmat etdiler oňa. Açyrsowdan galany. Ýa Açyrsowdan galany. Hmm. Ýa bir gaçyp çykany Orazow, Hudaýberdi Orazow gaçyp çykyp bildi. O galany hemmesi Açyrsowy orden berip neme edip, ondan Moskwa iberdiler şo taýda neme edip. Iteran kurirde etme. O gahryman boldy. Hmm. Ne şu adyny tutan adamlaň hemmesi nemede owadan nepede çüýredi. Hmm. Ya bir öz ajalyna ölenem bardyr ýektik bolun. Ne Baba Kulyýew owadan nemede ýaňky türmede öldi. Paýzy geldi türmede öldi. Sarjaýew türmede öldi. Saparowam basdylar öýdýän, şeýlemi? Olam türmede öldi. O-da türmede öldi, öldi. Ýolly Agaýew diýip, o-da sowsam, o-da türmede öldi. KGB-niň hemme başlyklary şo döwürki ýyl-yzyna hemmesi türmede öldi. Hawa, ol ýaňky şul işleri edip ýören iň uly jenaýatçy neme Türkmenistana biri zelel ýetirip bilen bolsa, ýaňky daşky güýçlere hyzmat edip nemeden Muhammet Nazarow bilen Begmyrat Otuzowdyr. Ine şu atlary ere türkmeniň nemesinde belläp galmalydyr taryhynda. Şulardan elhenç türkmen milletine zelel eden, özem göz görteli adam Türkmenistanda ýokdur. Ýöne daşyndaky men oppozisioner, men plany diýen şulaň adyny tutýan däldir. Näme diýenlerini bilýänem däldirler. Käbiri bunu gahryman etjek bolup ýörenlerem bardyr. Owa, diýip gorajak bolup ýörenem bardyr. O bu ýeke näme däl, şu biznesmenler gürrüň berýärler da iş adamlar. Biriniň işi aýaga galan bolsa ýok edip bilýärdiler-de şolar. Hmm. Islendik nemäni, islendik adamyny. Şu ikisi. Ol gapdalynda da bardyr, kändir bolun şular ýalak. Men ýanymda işleýän nemeleň men iki sanagyny şularyň adamsydygyny bilýärdim-de. Ýa şular bilen birem meň orunbasarym Muhammet Annageldiýew diýerdiler, Mişe diýerdiler-de. Özüm iş aldym, özüm bir ýaňky näme bolsa kömek edýärdim. Ýöne kellesi ýokdy, boşdy, oň beýle boşdugyny bilemokdym. Meň de uly ýalňyşym. Onda-da ýüregi agyrýar, gemoroýy bar, nämesi bar diýip nemeden soň. Şo nebsimiz agyryp, aý birini oňuşdyrarys diýip şeýdip ýördük-de. Ine şu onnoňam Sähetmyrat Çaryýew diýerdiler. Pagta satyjydyr. Pagta ministrem boldy, soň oba hojalyk ministrem boldy, welaýatyň nemesem boldy. Men zawoddan şony getirip adam etdim-de. Enesiniň, atasynyň, kakasynyň, babasynyň etmedik zatlaryny etdim şul oglana. Oba oglany Murgapda ýa kip sanýardy, uçotçuk. Ne bular gön işleşýärdiler. Biz bilýärdik. Kembe bilen işleşýär Sapar aga. Hawa. Kembe bilen işleşýär. Hawa, biz o Kembeden o wagt çekinemz ýokdy, oň işleşende de bir ullakan nemämiz ýokdy, bizi bir ullakan edýän zadymyz ýokdy-da. Men gaýtam şolardan işgär alýardym. Bizde men iki sany pensiýa çykan kenbeşini işe aldym. Şular biziň näme edýänimizden gorkup ýörmesinler, aýdyp dursunlar şolara diýip. Hmm. Moskwadaky açan e, firmamyzda da e, ýaňky KGB-nyň bir polkownigimi ýa maýormydy şo wagt ýa podpolkownikmi kaka. Maýor şo döw. E, Maýor Berdiýew diýip o KGB-nyň nemesini şony zam direktor edip aldyk-da. Şu hmm. biziň edýän zatlarymyzy şular görsün, gorkmasyn, ýaňky aýna ýalak bolmaly-da. Hmm. Şondam gorkupdyrlar Sapar aga. Näme üçin gorkýarlar? Ay iş edilýärdi. Ol iş edilmeli däldi. Hmm. Onnoňam her kimiň göw nemesi şo biz ýaňky özlerini osýarlar-da. Adam özüni osanda şeýle bolýanlar. Şo uly iş edip ýörseň şo taýdan pul ýöne ýaňky ogurlap ýörendir öýdýärdi. Bize berlenini de alamzokdyk da bize gerek geldi. Ýaňky o puly nämämize ýaradaly. Geregimizden artyk zat gaty dokmädedik. Kemin ynanmarsyň. Käbiri samsyk diýerler bolun, şeýle bolmagy mümkin. Bular hemmejesi özlerini osýarlar-da. Şu öz açlyk, nemelik nemeleri bar. O şol şeýle bolmalydyr öýdýär-de. Ýöne iýip ýatan. Sapar aga şu ýaňy daş güýçler diýip aýdyp geçdiňiz. Daş güýçlere hyzmat edýän ýaňky iki at. Owa, Orsýetde ýaňky Ha, şony açyk aýdaly-da, sebäbi e, şu wagtam şoňa meňzeşräk bir ýagdaýlar bar-da. Şo wagt Açertow näme Orsýetde iň baý e, milliarderleriň biri. O ýaňky türkmen gazyny satyp milliarder boldy. Ol başga zat ýaňky üýtgeşik zat näme edip bolanok. Diňe Türkmenistany soýup, ony ýene-de biri bar, Makarow diýip. Igor Makarow. Igor Makarow diýip. Hmm. Milliarder. Ýöne milliarder hem däl, uly milliarder. Ol Amerikan sanksionly sanawynda, spisagynda du Igor Makarow. Haram pul ogurlany üçin. Türkmeniň puluna ýeme şu gazyna peýt ýeme baý boldular. Başga hiç zatdan. Ýani Türkmenistanyň dolanyşygy. Lokan ýa şak çykaran ýerlerim ýok, şak çykar biljek mümkinçiligim ýok. Şo puldan soň neme diýerler-de. Hmm. Gaty dogry. Sapar aga Halmyrat aga söz berelim. Hemmesiniň nemeler bardyr ykbaly. Ýöne ýeke türkmen ýöne millionerem bolmady, milliarder beýlede dursun. Hakyky. Özem türkmeniň eli bilen neme diýerler. Biziň türkmenimiz e, men žurnalist diýer, men näme diýer, men insan hak, hak nämesi diýer. Şol hmm. ikisiniň adyny tutýan däldir. Tutan ýerem ýokdur. Ne Azatlyk radiosynda şolar barada bir zat eşiden bolsaňyz aýdyň. Belki şolaram hyzmat edýändir entegem. Men bilemok, onçasyny bilemok. Men e, ýaňky syra tutmadym nemesinde. Demokratiýa sorap bilýäs-ä muny. Evet, sorap bilýän bolsa e, sora kemine. Men sorasym hem gelenok, soramogam, ýöne edýän zatlaryny bilýän. Bolýar Sapar aga, e, şu taýda Halmyrat aga-dam söz berelimi? Halmyrat aga. Ho, aýdyber. Nämeler boldy şo ýyllarda? Şuma Sapar aga aýdyp otyr bol, şol adamlaryň ýüz keşbi kinodaky ýaly göz öňüme gelip dur-da. Her bular şu ady tutulanlaryň hersini gördümem, işleşdimem, bilýändim. Men e, Sapar agadan biraz tapawutly, men e, e, tapawutlykda şo şolaň ýemesiniň möýhanasynyň içinde ýaňky ýokary sowetde gupbaly köşkde işledim-de. Birinji şol sekiz-dokuz aýy şol deputat saýlananymdan soň şonuň içinde işläp, şolaryň her birini bilýän ýa şolaryň eden herekedini ýa ymtylmalaryny gören adamda. Soňam şolaryň herekedi nirä baryp ýetdi? Indi şony häzir aýtmak gerek-dä. Indi Sapar aga ykdysady tarapyny aýtdym, indi men syýasy tarapyny aýdyp bereýin. Meselem, olam ykdysadyýet bilen ýaňky syýasadam mizemiz bir-biri bilen utgaşykly gidip dur-da. Men gönüsini aýdaýyn, Sapar aga şu mahal entägem bärden gaýdýar-da. Näme üçin şul adamlar ine ýaňky agzalan adamlar bir tarapda durdy, beýleki adamlar başga tarapda durdy. Ine Türkmenistan özbaşdaklygyny aldy, indi ugrumyz nirä hanjak bolmaly, şuňa dogry dürs jogap beren bir adam tapylmady. Döwlet möçberinde, ýolbaşçylygyň möçberinde ýokarda. Kim näme etjegini bilmedi. Sebäp, ýöne bir zawod diýip, bir zawod diýip göz öňüne getir, şoňam on bäş sany sehi bar, bölümi. Ine, baş zawod ýykyldy, onsoň şol sehler öz başyna işlemeli boldy. Onuň bir bir seh bir bir emen gural çykarýan bolsa, beýleki seh başga gural çykarýardy. Şondan soň ähli sehiňki birleşip bir maşyn çykarýar ýa bir agregat çykarýar. Şonuň üçin on bäş respublikanyň arasyndaky ähli ykdysady gatnaşyklar kesildi, syýasy gatnaşyklar ýykyldy. Ine, öz günüňiz, öz başyňyzy özüňiz çaraň diýlen ýagdaý emele geldi. Gaty dogry aýdýar Sapar aga, şu ýagdaý 91 birinji ýylda emele geldi. Togsanynjy ýylda arabasy jygyllap barýan SSR hälem bolsa biraz respublikanyň arasynda gatnaşyk bardy. Emma 91-e geçilen ýyl gaty agyr ýyllar başlandy şonda. Indi şol ykdysady gatnaşyklar kynlaşyp, muňa-da syýasy çözgüt ýok. Ozal Moskwadan näme buýruk gelse ellerini şeýdip oturan ýaňky biziň ýolbaşçylarymyz indi bulara ýokardan buýruk berýän ýa görkezme berýän ýok. Özbaşly, özbaşdak pikir etmänem bular başaranak. Bular diňe şol ýokardan berilýän buýruk esasynda işlemäge endik eden adamlar. Bular ýeme şo ýyllar boýy, onýyllyklaryň dowamynda. Özbaşdak, öz inisiatiwasy boýunça şular şu ýatan çöpi şu ýerden alyp o ýerigem goýmaga eme roboty çatana gorkýarlar. Ine, şu bir-biriniň ýüzüne seredip näme etjeklerini bilmediler. O garaşsyzlyk diýilýäni köçede ýatyrdy, zordan iň ýylyň soňunda aldyk-a ony. O bu günki gün takyrdap otyrlar, biz garaşsyzlyk aldyk, näme etdik? O sag bolsun, ine Türkmenbaşymyz nämämiz diýip. O ol öz kölegesinden tisginip ýören adam garaşsyzlygy ýylyň iň soňunda aldyk, serediň şo zatlara. Hawa, biz SSR boýunça ilkinji bolup eme respublikalaryň içinde prezidenti biz eme girizdik. Şol wezipäni. GKÇP näçe 91-de boldy dälmi GKÇP? Hawa, 91-iň awgustynda boldy. Şonda bir hepdeläp Nyýazowy ýitiripdirler. Hawa, ýitirdik ony, ol aýdyp berer wagt gelen soralsa. Indi şol eme döwlet nirä gitmeli, ugur nirä bolmaly diýende esasy zat kemine inim watandaşlar şol zalda oturan deputatlar bilen maslahat edilerdi. O ÇK diýilýände ol Kompartiýanyň Merkezi Komitetinde o zatlary Pikir etjek ýa o zatlary çözjek adam ýok, sebäp olar lükgeligine ozal Moskwanyň tabynlygynda bolan adam. Şonuň üçin ýaňky önümçilikdäki adamlar, ýaňky Sapar agaň aýdan adamlary, o Paýzygeldi Meret ýaly ýenem üç-dört ýerde bar, edara ýolbaşçylarymy, kolhoz başlyklarymy, şular ýaly adamlar, ýöne asly türkmen hemmesi, Şular döwletiň, milletiň aladasyny edip başladylar-da. Biz nätsek gowy boljak, şeýtsek gowy boljak. Kolhoz başlyklardan Çoşşagy bardy, ýenem bardy. Olaň eden gürrüňlerini, maslahatlaryny. Uly eýforiýa bardy özem. Hawa, aý biz şeýtsek alarys, ýeňeris. Ana, ýeme Nyýazgylyç Nurgylyç tribuna çykyp aýan etdi. Biz şol soýuza ozal berýän zatlarymyzyň 50 prosentini özümize goýsagam biz ine Kuweýtdäki ýaly ýaşarys diýip. Adamlar ýerli-ýerden türkmenler galdy. Ondan şonuň galanyny görüp, ine, atçyrçaň şol içinden getiren zloý geni diýýänim, şol ýuwaş-ýuwaşdan şu inisiatiwny adamlary daşlaşdyryp başlady. Görýäňmi, soňraky bolan zatlara üns berseňiz, ýaňky Nurgylyjowy hany Moskwa ilçi edip ugratdylar, ýogsam şol ykdysady komitetiň ýolbaşçysy Nurgylyjow-da başda togsanynjy ýylda. Soň şoň elinden şol wezipäni aldy atçyrçaw özüne, ähli ykdysadyýeti. Çary Ataýew bardy, neme? Ata Çaryýewiçem Ata Çaryýewiçem şo birinji zampreddi. Olam şo ýaňky men bilen Şweýsariýa gidip gelenden soň, indi ýaňy şu gün açdym men o gürrüňi öz kanalymda. Onam daşlaşdyryp, çetleşdirip, elini uryp, hana Eýrana ilçi edip ugratdy. Han Ahmetdenem gorkýanynyň sebäbi şol döwür ýedi ýa sekiz sany ministr Türkmenistanyň asly hemmesi gyzylarbatlydy. Han Ahmedem gyzylarbatly. Söwda ministrem gyzylarbatly. Bir ýaňky agzap geçeniň ol e, Sarjaýewem gyzylarbatly. Ol ilkinji hem ýaňky bilim ministri bolan 90-njy ýylda e, ol e, olam gyzylarbatly. Aý garaz ýene ben hemmejiginiň adyny aýdyp oturmaýyn şuma, ýöne ählisi gyzylarbatly. Onsoň şol şondan gorkup gyzylarbatlylar rewanş almasyn diýip olam beýlä sürdi. Ýaňky Han Ahmede dakan günäsi näme? Şu agşamlaryna ol wor zakon Aýmyrat bilen duşuşýan eken. Ine, Nyýazowyň tapan bahanasy. Ine, KGB-ler şoňa şeý diýip doklad edýän eken. Seň ýeňsäňden dillüwşük gurnap berdi. Soňra nämeden emele geldi? Şu türkmenler özbaşyna indi şu döwleti gurmagyň ugruna düşdüler. Ýagşydan, ýamandan näme etselerem öz halkyna, öz döwletine peýdaly iş etjek maksat bilen ýola düşdi şol adamlar. Her biri. Ady türkmen bolan ministr. Etjekdilerem şony. Eýforiýa bardy. Deputatlaram şoň ýaly. Ýöne şu taýda ine ýaňky zloý geni Atçerçow öz öňki komsomol krugyndan ýaňky Muhammet Nazarowy tapdy. Begmyrat Otuzowy getirdi. Ýenäni getirdi. Şeýdip ýuwaş ine Boris Şyhmyradowy getirdi. Onam aýtmak gerek Sapar aga. Boris Şyhmyradow göni lükgeligine şu türkmen beýleki daşyndan gelmişekler diýip aýdaýyn-da, asly türkmenistanly bolmadyklar şolaň tarapyna geçdi. Ine, şonda şol şu emani tarap haýsy hanjak diýlende, ine, o tarapa ýykyldy Nyýazow. Ýogsam ortada duran lellim ederini bilmän oturan. Hiç zatda, ne ykdysadyýetde, ne beýlekiden başy çykýan adam däl-ä ol. Ýöne mekirdi, ony boýun almak gerek. Ýöne ol mesele çözer ýaly döwlet möçberinde ykdysady meseleler tem bolýar. Ýok, ukyby ýokdy. Onsoň indi watandaşlar şu taýda aýtmagym gerekdi. Näme üçin sen Halmyrat aga şu e, Sapar Yklymow bilen elmydam bile ýa şony goldaýaň diýip. E, iş etdi ol adamlar. Size şol 92-nji ýylda şol açlyk başlanandan tä şol wezipeden aýrylyp ýurtdan çykýança 94-nji ýyla çenli çöregi kim berdi? A Sapar aga bilen Paýzygeldi Meredowyň eden işi. E näme üçin şol adamlar çykyp gaýdandan soň gury makarony üwäp çörek edip iýdiň? Onam ýada salyň watandaşlar. Men ýalan sözleýän bolsam. Şo taýda eger şul adamlaryň başlan ýoly ýa tutan ugry ýa şol ýer-suw reformasy ýol alan bolsa, biz hakykatdan hem Kuweýtdäki ýaly durmuşda 2000-nji ýyla çenli eýýäm ýaşap başlardyk. Ýöne ykbalymyz, täleýimiz ters bolansoň şu günlere düşdük. Ine, şol syýasy garşylyk ykdysadyýeti ortadan çykardy. Bir topar beýleki topardan rüstem geldi. Men topar diýip aýdaýyn, iki lager. Hawa. Bir lagere türkmenler we türkmençilik ýa-da Türkmenistany Türkmenistany türkmenler dolandyrmaly diýen pikirde bolan adamlar, beýlekisem hana şol ozal daşyndan getirilen, şol sanda ine şu günki gün ol ady agzalýan ýaňky Wiktor Hramow diýdi, ol Žadana ölüp giden bolmaly bir döwür, ol näme ol gak garga däl-ä 300 ýyl ýaşar ýaly. Hawa. Ine, şol iki, ola kassiri bilem ýemesi, gapy sakçysy, Atçyrçow bulaň hemmejigiň üstünde oturan ýaňky dirižor, horuň dirižory. Şeýdip hemme kadrlar kolhoz başlygyna çenli türkmeni, Türkmenistany gorajak, saklajak, beýgeltjek adamlaryň hemmesiniň soňuna çykdylar. Şu köwläp köki damary bilen aýyrdylar atly-abraýly maşgalalar ählisini. Biri galmady şu günki gün Türkmenistanda. Ine, biziň halkymyzyň tragediýasy şo taýdan başlanýar. Ony şo ýyldan, 91-nji ýylda, imенно şo taýdan başlanýar. Indi kiçijik remarka hökmünde şo Sapar agaň şol e, aýtda, ýagny şol hiç hili gatnaşyk ýok. Eme e, gün güýçliňki, gowurga dişliňki nirden näme tapsaň, şo bilen günüň görmeli. Pul ýöränok. Hakykatdan hem şeýle boldy. Men 91-nji ýylda Gyzylarbadyň häkimi. Şäherde iýere çörek ýok. Pul geçenak. Finadel aýdypdy, pulumyz hiç ýerik geçenak. Bu şulha ýaly zat, ony hiç kim alanak. Geçiribem bolanak, işlänak. Hiç bir döwletleriň arasynda nädip sen etjek? Şonda çykalga hökmünde şol şähere goýberilen onam Nurgulyýewden haýyş edip aldy. Iki dört sany wideodwoýka we ýaponskiý telewizorlar bilen ýa wideodwoýka. Şony Gazagystandaky owganystanlyma ugradyp, şolardan haýyş edip, size saňa dört sany wideodwoýka, siz bize şol olaryň öz hemme arzan nyrhyndan ýaňky iki wagon et ugratdylar bize. Ine şol iki wagon et bilen 90 tonna bilen Gyzylarbadyň halkyny alty aýlap saklady. Ine şular ýaly barter men saňa şuny berýän, sen maňa şony ugrat. Sende näme bar diýip gürleşilerdi, bazarda oturyp jygyllyk, jygyllyga döndi hakyky Sowet Soýuzy şol soňky iki ýyl. Kimde näme bar, kim kaloş satýar, kim agaç satýar, kim gapy satýar, zawodda näme önýän bolsa şo bilen işçilere eme aýlyk tölärdiler, pul bolmansoň. Turba almak üçin Çelýabinskiň fabrigine bir wagon arak iberdik. Hany, gördüňmi? Ýok, hakykat şu günki gün gülki bolmagy mümkin, ýok, şo günki gün şolar çykalga diýogsam, halk aç otyr, biz indi ýolbaşçy bolsaň çörek bermeli sen halka. Bu näme edýän eken, ýaňky şol indi ýeri geldi aýdýan şol Rejep Saparow, şol ol döwür senagat ministridi, ýeňil senagat ministri, 91, 92-de ol şody. Tä men çykyp gaýdýançam, soň SSR ýykylandan soň ol wise-premýer boldy, näme boldy. Kellesi boş şonda hiç zat ýok Sapar aga. Ýok ýok ona bilýän ýaňky ýat indi ölen adama neme edip ýörmek neme däl ýöne gaty çöňňedi gaty çöňňedi. Ýokardan näme ukazaniýa bolsa şony körlük bilen ýerine ýetirýär emma özünden iş bitenok. Bunuň edýäni ogurlyk ekenä Sapar aga. Gyzlarbadyň haly fabrigi. 820 zenan şo taýda hem fabrigiň özünde hem öýde çyr bolup haly dokaýar. Agza şol fabrik aýlyk alýar. Bular olar nädip alýan eken o görgülileri? Şol halyny bitewüligine ölçäp alanaklar-da iki-üç metr hasabyna däl, munyny ýaňky şo kwadrat metr diýip ölçeýän ekenler-de. Onsoň şol her halydan on santimetri girdi-çykdy diýip kemeldip ýazýan ekenler. Onsoň şu haly ýazylanda bir aýda haly fabrik umumy aýdaýly 1000 kwadrat metr tabşyrdy diýýärdi. Şu 300 sany haly bolsun-da. A şondan her her em halydan 10 kwadrat eme 10 santimetr aýyrýarlar weli, ine bulara bir 20 sany, 30 sany ine türkmeniň men diýen nepis halysy mugt dübülerine düşýän eken. Ine onsoň bular äkidip şol halylary nirde satsa ýerlese Aşgabat bolsun soňra ol ýaňky Akmyrat baý aldy barysyny. Hawa Akmyrat baý aldy soňra ýaňky şol Boris Şyhmyradow ýaňky şu ine erte birigün bellenjek baýramçylygy bardy. Bitaraplyk diýip. Ine, şonuň üçin şol döwür Birleşen Milletler Guramasynda işlän adamlaryň haýsynyň içerisinde şo türkmen halysy ýazylgy bar bolsa, ine şol adamlaram şoňa ses bererler diýip kabul edäýiň. Wagonlap daşarlar beýle. Aýdan adamlar bar maňa. Ýöne kime berildi, ony o atma-at hany Aksoltan Töräýewni aýdaýmasa, ol diri gezip ýör. Ine, şular ýaly ýagdaýlar bilen ine şu ilkinji ýyllary döwletiň ugry şeýdip üýtgedi, watandaşlar. Kemine. Eger-de şol döwür şu ýaňky türkmen atly ýa türkmen ýaňky nähili aýdyn, türkmen ýüreginde, kalbynda şol öz watanyna, öz halkyna bir hyzmat etjek adamlary gyra süýşürdiler. Milletçi bolan adamlara. Ha, berekella tapdyn sen. Onam deme algy operasiýasy diýilýär-de. Indi şoň türkmençesi nämedigini nemeden bolsa. Manipulýasiýa diýilýär-de. Ine orta nähilek söz oklaryny. Gaty önemlidir şu. Nomenklatura diýip. Şu nomenklatura bolan adam ýaňky ogrumyşyn döwletde işlemeli dälmişin diýip, o da türkmenlere degişli, orslara degişli däl-de. Şo-da, şony aýtjak bol, näme açyk nomenklatura dälmi? Ine, şo söz bilen oppozisiýa, ne türkmeniň oppozisiýa diýen adamlaram şo söz bilen orta çykdylar-da. Ine, bular nomenklatura, o biz halk bolmaly diýip, şolar ýalak diýme, daşaryk çykan soňlar on-on bäş ýyllabam şony gaýtaladylar-da. Ýaňky nomenklatura diýeňde Türkmenistanda kolhozyň brigadiri bar-a. Şo-da nomenklatura da. Hawa, hökümetiň o zatlara düşünen onuň bu demäni jemgyýeti bölmek, bölýär, onuň ýarlyk ýenmeýär-de. Men nomenklatura bolsam, men altyn bolaýyn, men ýöne neme, ýaňky duşman. Muňa esasy ideology öldi görgüli Şöhrat Kadyrow. Ondan ýene-de beýleki žurnalistler şulaň nemesi o kimiň degirmenine suw guýanlaryna düşünenoklar hem özleri. Ýa bir zat üçin edýärler. Onam bilemok, men ellerinden neme edemok, ony ýöne şu nomenklatura şulaň dilinden düşýän däldir. O men bir ýerde bir zat diýjek bolsam, hä bu nomenklatura diýä, onnoňam soňam ogry diýip çykardylar da. O da oňam dokumentlerini häzir görkezerin siz gürleýänçäňiz mende papkam ýanymdadyr. Men okap beren geň galarsyňyz. Şuny men gizli dokument höküminde 25 ýyl saklap ýören zadym şu. Onam köp kişi bilýär. Gaty gowy bilýär, ýöne nemede de däl-de. Peýdasyna däl. Ýa maksatlary başga. Ondan meň üçin kim kimiň adamsy, o kimiň degirmenine suw guýýanyny bilmek üçin nemem gaty aňsat nemedir. Men şu syry men bunu ýörite roligem ýasap ýörler, erte bir gün oglanlar demeder bolun. Men siz gürleşýänçäňiz men häzir o papkamy alyp käbir ýerlerini okap bereýin-de. Şeý, bunu nemede de goýarys. Gaýrat et. Halk, halk garaşyp otyr Sapar aga şu zatlaryň açylanyna. Men şu günki çykyşymda ýaň agzap geçdim, ine elime aldym-da. Şu günki çykyşymda görkezdim bu Şöhrat Kadyrowyň ýaňky taryhy sözlügi. Şo taýda bir sahypasyny maňa bagyşlan eken-de, ondan şo taýda aýdyp berýär ol ýaňky bi Halmyrat Söýünow konfederasiýa döwletiň tarapdary bolup çykyş edýär diýip. Hawa, men ony boýun alýan, men halkyňdan gizlän zadym ýok. Ondan şu gün düşündirip berdim konfederasiýaň nämedigini. Men şu günki çykyşymda bardyr öz sahypamda. Diýjek bolýan zadym şo şo taýda Şol eger Atçyrtsowyň komandasy, Atçyrtsow bilen şol döwür daşary işler ministri bolan ýaňky Boris Şyhmyradow bile çykyş etdiler-de, tandem bolup. Düşýäňmi? O Boris Şyhmyradow hem diňe daşary işler ministri däl, ol hem orunbasar bolup, şol ýaňky güýç ulanyjylary kurird etdi, şolara ýolbaşçylyk etdi. Güýç ulanyjylar kim? Ýaňky KGB, ýaňky milise I onsoň prokuratura. Şo üçüsine-de şol gözegçilik edýärdi. Üçüsine-de gözegçilik edýär. Hawa, şo şolara üstünden seredýän adam şol, Boris Şyhmyradow. Bizi Moskwada-da eme tutga baslyga ýolbaşçylyk eden şol, talap edenem şol Orsýetiň hökümetinden. Soňra Şwesiýa gelemde-de bu hökümetden hem talap etdiler. Men terrorist hökmünde yzyma Türkmenistana ekstradisiýa etmek barada. Hawa, onuň üçin şu geçilen, biziň halkymyzyň geçilen ýoluny şu bir ýaňky sen aýdýaň-da, nirde ýol çatryk aýratyn gelip, döwletiň ugry beýlä gitdi diýlende, ine şol gidilen ugra sebäp bolan adamlar şol iki sany bire-birine garşy duran lager emele geldi. Türkmenler-ä türkmençilik edip döwleti gurjak boldular. Olar bolsa şol döwleti özlerine, öz bähbidini ulanyp, döwletiň baýlygyny daşary ýurda çykarmakçy boldular. Şonam etdiler. Soňra şo Itera atly gaz kompaniýasyny guranam, şony şol gazy deger-degmezine bahasyna satyp ýurduň daşyna çykaryp, pulunam daşary ýurtlarda ýerleşdirenem Atçyrçow bilen ine ýaňky Aşgabatda welosiped sürüp ýören Igor Makarow komsomol. Ine. Näme biziň döwrümizde snikers satýardy. Hany. O snikers. Şokolad bar. Teklip edýärdi. Bizim ýok snikers iýemzok diýerdik. Ol ýa min min torba min tork bilen näme diýerdi. Aga hanyň nemesi. Sapar aga, onuň ýaly adamlara kepekden semrän diýerler. Näme? Kepekden semrän diýerler. Ha, ay bilmedim. Ine nemäni men orsça okap bereýinmi ýa türkmençe? Ine ikisem bar, orsçasam bar prigoworyň. Aý sen şony türkmençesini oka eger bar halkymyza düşnükli bor ýaly. Ýeme şol ýaňky öňki görkezilýän ne Sapar Yklymow 100 1 million 500 müň dollar o pagtany satyp puluny özüne alypdyr diýen nemäň ne nemesi dokumendi süýdüň reşeniýesi o suduň karary. Ine men bunu şeýle görkezeýin, bilemok kameradan görünjekmi, görünmejekmi? Ýok, golaýrak goý bir başda bir görsünler, hä. Aha, boldy Sapar aga. Ine men okap bereýin ine. Hawa. 17-nji oktýabr 1996-njy ýyl Aşgabat şäher sudunyň jenaýat işler sud kollegiýasy sastawda Nepesow. Nepesowyň başlygynda halk oturyş otur oturdaşlary Garaýewden G. Garaýew diýä we Gulmuradow diýä ybarat bolan prokuror Saryýewiň we aklawjy Ussaýewiň gatnaşmagynda Rejep Rejebowanyň sekretarlygynda açyk sud mejlisi mejlisinde Aşgabat şäheriniň şäher sudunyň zalynda Türkmenistanyň ŽK-sy diýýärmi, MK-sy diýýärmi, 95-nji maddasy bilen ŽK bolsa Jenaýat kodeksi bolýar. Jenaýat kodeksiniň 95-nji maddasy bilen aýyplanýan aýyplanyp, işi suda berlen Toýly Kelte Myrat oglunyň jenaýat işine seredildi. Toýly Kelte Myrat ogly 1953-nji ýylda doglan ýylynda Eýran Yslam Respublikasynda Gürgen şäherinde doglan milleti türkmen, Eýran Yslam Respublikasynyň graždany, ýokary bilimli, maşgalaly, öň sud bolmadyk Eýran Yslam Respublikasynyň Şiraz şäheriniň Glass Glasaul diýen bir firmasy Glass Glasswool e, firmasynyň direktory bolup işleýär we Eýran Islam Respublikasynyň Tegran şäheriniň şäher sek köçäň adyny aýdýar-da. Hmm. Şoň 869-njy jaýynda ýaşaýar diýýär. Indi anyklandy diýýär. Men hemmesini okap oturmaýyn. Toýly Kelte Myrat ogly 93-nji ýylda Türkmenistana gelip, özüni işleri şowly barýan tüjjar baý maýadar höküminde görkezip, Türkmenistanyň ýokary wezipeli ýolbaşçylarynyň ynamyna girip, özüniň bildirilen ynamyny hyýanatçylykly peýdalanyp, aldawçylyk ýoly bilen Türkmenistanyň Oba hojalyk we azyk ministrliginiň maliýe serişdelerini aýratyn köp möçberde eýeläp, ýoklapdyr. Ýagny 1993-nji ýylyň on bäşinji noýabrynda Oba hojalyk we azyk ministrligine 319 million amerikan dollaryny kredit alyp bereýin diýip, şoň nemesine 1 million 520 müň amerikan dollaryny komission hökmünde alypdyr diýýär-de. Öňünden alypdyr. Owa, öňünden alypdyr. Indi beýlekiler soraýarlar, ýani suda gatnaşýanlaryň atlaryny aýdaýyn men. Ýa Paýzygeldi Meredow jogap berýär. Süýde Süýt mejlisinde sorag edilen şaýat Paýzy Meredow özüniň oba hojalyk we azyk ministri bolup işlän döwründe Toýly Keltäniň Ministrler Kabinetiniň kabinetinde bolup, uzak möhletleýin uly möçberde kredit bermek barada wadalar berip, soň bolsa özi komandirowka da wagty ýaňky ýaňky Paýzygeldi komandirowkada wagty diýýän bolmaly-da. 1 million 520 dollarlyk para görnüşinde öz adyna geçirdip, Angliýanyň Wins Winseport Ltd firmasyna geçiripdir. Hmm. Owa. Sözü geçen özüm komandirowka gelenden soň şonuň puluň Jorakuly Babakulyýewiň görkezmesi bilen geçirilendigini bilip, men Jorakuly Babakulyýewiň ýanyna baryp, Şol puly nähak geçiripsiňiz diýip aýtdym diýýär. Ýöne onuň Toýly keltäni keltäniň wadalaryna wepalylygyny, aýdanlaryny edýändigini, ýöne Toýly keltäniň kredit bu gün geler, ertir geler diýip allap gezendigini gürrüň berdi diýýär. Ondan indi Baba Kulyýewiň nemesi bar, jogaby bar. Süýt mejlisi soragy neme edilen şaýat Jorakuly Baba Kulyýewiň özüniň ministr kabinetinde başlygy orun başlygynyň orunbasary bolup işläp işlän döwründe hakykatdan hem Toýly Kelte Oba hojalyk ministrlikligiň üsti bilen uly möçberde kredit berjek diýip allap gelendigini ýöne onuň bir bütin bir bir million 520 müň dollary Angliýanyň Winsport LTD firmasyna geçirendigini geçirip geçirmäge görkezme berendigini ýadyna düşýändigini görkezdi diýýär. Ondan ine ýene-de bir nemämiz bar, şaýat Magtymguly Tatow diýýär. Ol Geldi Meredowyň kömekçisi. Ondan üçünji bir bar, walýutny otdeliň başlygy Nara Annaberdiýewa diýýär. O-da görkezme berýär. Şeýdip, ine, şuňa karar berýärler. Ine, bärde meň adymyň geçýän ýerem ýok, neme edýän ýerem ýok, hmm. maňa degişli ýerem ýok, bolubam bilmegi mümkin däl. Özem 93-nji ýylda bolan, men o Toýly kelte diýilýän adamyny gören adamym däl. Biz ýeke eýranly bilen ýeke kontrakt eden däldiris, golaýyna-da baran däldiris. Biz sebäbi o döwürde ýaňky diňe ynam bilen işleşip bilýärdik-de. Ynanyp bilýän adamymyz bilen iş edip bilýärdik, bolmasa bolanokdy. Sebäbi biz o kontraktlar, uluslar arasy, halkara kontraktlaryny düzmänem bilemzokdyk, dogrusyny dogry aýtmaly-da. We içki düzgünde bilýäs bolun, ýöne daşky düzgünde bir zat bolanda arbitraža bermäli de ýagdaýlarymyz ýokdy-da. Ýagdaý şey şolar ýalak bolansoň diňe ynam ynam bilen işlenen deme döwürlerde. Köp zady diňe birek-birege ynanyşyp edýärdik-de. Dogrumy, ýalňyşmy, ýöne başgaça-da bolanokdy-da. Biz de Moskwadaky tanşlarymyz bilen telefon bilen e, pul alyp pulam berişýärdik. Döwlete kömek etdirýärdik. O yzyna durup soň jogabyny berýärdik. Ine Sapar aga, iň soňunda. Ine bunu ýeme diýerler, e, basýarlar. Ondan eýt beýdip sypjak bolýar. Owa men piýannym diýe, näme diýe, şu nemede bar-da. Bunu hemmejesini goýar nemede doly tekst, orsçasam bar buň özem ilki bilen orsça ýazylyp soň türkmençä terjime edilipdir-de, türkmençesi nemediler ýalak däl. Hemmesem notarialny zawerenny neme, ýa süýtden alnan neme-de, dokument şunuň süýtdäki kopiýasy. Ýöne indi bular nädýärler? Ine bu iş gidip dur. Ine bu 96-njy ýylyň 17-nji oktýabrynda. Men 96-njy ýyl Ebe bardym da, Aşgabada bardym. Maňa gelme diýseler, maňa gelme diýdiler, gitme diýdiler, gitmek bolanok diýdiler. Ondan nire aňyrrak gitdigiňçe-de gowy diýdiler-de. Geler ýalak däl diýip. Onda-da men bardym. Türkiýeden geldiňiz dälmi şol? Türkiýeden bardym. Gemäň üsti bilen özem gaçak ýollar bilen bardym. Ürgenjiň üstünden Daşogza bardyk. Daşoguzdan maşynla Aşgabada geldik. O wagtlar bular ýalak neme ýokdy. Situasiýa. Menem Türkmenistanyň beýle üýtgäninem bilemokdym. Dogrusyny dogry aýtmaly. Men şo öňki goýup gaýdyşan gaýdan Türkmenistanym diýip düşünýärdim-de. Adamlar bilen hem şolar ýalakdy. Şonda bulaň ödi gopupdyr-da. Gaty gorkupdyrlar. Men sebäbi şäheriň içinde 4-5 gün gezdim-de. Hatda bir Ak altyn otelinde bir iki sanak neme ýygnak hem etdik daşary ýurtlular bilen. 5-6 sany KGB-şnik nemeler bilen salamlaşdym. O ýa koridordan geçip barýarkam salamlaşýarlar-da, men hem salam berdim, neme etdim. Gizlenibem ýöremok. gaty arkaýyn 3-4 sany ýaňky ministr bilen duşuşdym. Hmm. Ana dördünji gün Paýzygeldi ýanyna baramda sroçno git diýipdi. Git sen oýun edýäň. Bu ýurduň nähili üýtgänini sen bileňok. Bor ýalak däl. Ýöne nime edilende öýüňe de gitmeden gön şu taýdan git diýýär-de. Sen bunu düşündirer ýalagam däl ýa ýöne alyp basyp ýatyrlar diýýär. Ondan men onu ertesi daňdan çykyp gaýtdym. Çykyp gaýdanda Türkiýä gelemde Türkiýede meni eýýäm gözläp ýören ekenler-de. Gelmez diýip eýýäm öýdäkiler gorkuzyp çykypdyrlar. Bu Türkmenistana giden bolsa özem Türkiýäň içeri işler nemelerinden aýdýarlar-da, gizli serwislerinden, zatlaryndan. Indi demäňiz gelmez. Näme üçindiginem şolaň iň uly duşmanmyşyn diýip aýdýarlar-da. Hmm. Ine, e, o söz bu taýda neme edeli? Ine şu işi ýöne bir telegramy berýärler-de Türkiýe. Ine e, Sapar Yklymow e, pagtany satypdyr, bir ýarym million dollaram öz peýdasyna geçiripdir. Zimmetine geçiripdir diýip neme edilýär-de. O bu neme bu dokumentler ýok o taýda. Bu barada gürrüň hem edenoklar. Ondan 93-nji ýyldan bärem ýaňky e, bu neme mejdunarodny halkara nemedinde gözlenip ýördi. 93-nji ýylda. Men 94-nji ýyla çenli 95-nji ýylyň ortasyna çenli 94-niň ortasyna çenli şo taýda işläp ýördüm-de. Ony birinji neme tüýt nemede gören wadyna Bu nähilek beýle bolýar diýip soradylar-da. Adwokatam demedi. O menem ýaňky diplomatik pasportym bardy, şoň kopiýasyny görkezdim, ine 94-nji ýyla çenli işläp ýören adamda. Ondan ýaňky delany zapros etdiler, materiallaryny iberiň diýip. Bular berip bilmediler. 3-4 aýlap. Hiç zat gelmedi. Soň ýöne neme, neme goly bilen Aşyrlyýew diýýär. Edil ýaňky şu daýdaky statýanyň adyny aýdýarlar. Ondan meň adymy goýýarlar. Gözlenip ýör diýip, näme şuny iberýärler. Aşagynda Otuzowyň goly bar. Ýaňky e, Begmyrat Otuzowyň goly bar. Hmm. Bu Aşyrlyýewem şo döwür Türkmenistanyň baş prokurory bolmaly. Hawa, ýöne Aşyrlyýew e, biziňkilere ýa bilmedim kakamyzamy, doganlarymyzamy aýdypdyr, bagyşlaň, men ene şular ýalak zat etdirdiler, günäsiniň ýokdugynam bilýän, degişli ýeriň ýokdugynam bilýän bolun, ýöne şu Otuzow diýilýäni, Nazarow, o ikisi çagyryp şuny etmeli. Ýaşulyň ukazaniýasy diýip diýdi, şuny etdirdiler maňa diýip. Şu kagyzy men ýazdym. Indi bärde e, ýaňky buny e, Türkmenistanyň daşary işler ministri bu perepiska şoň üstünden geçýär-de. E, daşary işler ministri iberýär. Ýaňky daşary işler nemesine Türkmenistan, ýa Türkiýäň. Şo perepiskalaryň hemmejesi gizli grif gizli diýip nemesi bar. Sowerşenno sekretny diýip grifleri bar. Ine şu papkaň içi ine şo grif sekretny grifli dokumentlerden doly. Men şo taýdan şony aldym. O kim näme üçin sorapdyr? Kim indi olar ölen dertli adamlaram bar-da. Bu da özem e, Türkiýäň e, ilçihanasynyň üstünden geçýär-de. Şu zatlary hemmejesini iň gowy bilmeli adam Türkmenistanyň ilçisi. Oňam adyny aýdyp oturmaýyn o ilçimiziň. Özi bilýändir. Hmm. Hmm. Tanadyk. Jaň, jaň edip, jaň edip hem tutup tapyp bilmedik de biz kän jaň etdik şoňa. Ya bu näme bolýar, bu näme diýip. Biz nämedigini bilemzok-da. Bir el ýalak, bir telegrama ýalak kagyz, şoň bilen meni türmä basýarlar. O ýyly beýlekisi ýok-da. Ýöne beýleki tarapdan ýazýar, on türkçe nemeleri bardyr, men tekstlerini aýdyp beren, iki döwletiň arasyndaky ykdysady aragatnaşyklary üçin uly-uly proýektlerimiz bar, nebit, gaz, eýle-beýle. Şoň nemesiniň hatyrasy üçin ne şuny ýat neme iade etmegiňizi isleýäs ýa Sapar Yklymyň yzyna. Sapar Yklym bir ekstradisiýa. etmegini isleýäs diýip, şolar ýalak nemeler bardy. Bir topar tekstler bardy. Iki ýana neme hat gatnapdyr-da. O şolaň gollar neme aşagyndaky golam bar iş Şyhmyradowyň goly. Gynansak. Hmm. Ne ne bolan zat bize degişli ýeri ýok. Ondan şu zatlary men, e, ýa türmede ýatyrkam bu ilkiläk nämedigini biljek bolup kän oraşdyk. Ýöne Türkmenistanda e, ýa menden kiçisi Yklym Yklymow öň e, Ministerstwo ýustisiýanyň Glawnyý uprawleniýesiniň başlygy bolanda 92-nji ýylda aýryldy-da. Kurirde edýänem süýtleri, adwokaturany, notarial kontoralary kurirde edýär-de. Ine şolaryň üsti bilen şu nemäni, şuň kopiýalaryny aldyk-da. Ine şo taýda süýtüň özi şuny dogry diýip zawerýat edip berýär-de. Hmm. Perewoçik adyna çenli hemmesi bardyr. E, men geçýän ýerim ýok. Ýöne şuny menden 25 e, ýyl şu nähilek boldy diýip sorap bilen ýeke žurnalist ýok. Ýeke oppozisionerem ýok. Ine geň zat şudur. Men sorasalar aýdyp berýän da buny. Men ýöne soramasalaram ýöne mesaýy gürrüňde telefonda aýdyp beren adamlarym gaty kän. Hmm. Ha, ol ynanýarmy, ynandyryjymy, dämi, ol e, üçünji mesele-de. Ýöne şu şeýledigini ine bular YouTube şular ýalak näme elýeterli bolardyr öýdüp e, prognoz eden däldirler-de. Ýöne ne Hudaý näme etdi? Hmm. Ondan şu nemäni e, ýüňkäp bilen adam maňa aňyrsynda kimiň bardygyny Maňa ýaňky şaýat gözläp ýörmeli däldi. O kimiň degirmenine suw guýanyny, näme üçin guýanyny maňa ýaňky palça gidip ýörmeli däldi. Ine şuny 25 ýyl halka ýaňky ynandyrdylar da. Ýaňky alga operasiýasy diýilýär-de buňa. Özem şuny esasy neme edenlerem žurnalistdir. Buňa şaýat boldum. Näçe bir aýmy, iki aý mundan öň şuň beýleki tarapyny görkezip, aşagyny görkezmän, ine şu ogry diýip nemeden žurnalist tanýansyňyz. Şol o gowy etdi. Ony görkezdi. Meňem şu ýadyma düşdi-de. Ine şoňa jogap şu. Dokument görkezeňok, nämedeňok diýýär-de. Ine şu şol şuny bilmeýän e, Azatlyk radiosynda şuny bilmeýän adam ýok. Ýaňky e, nemedigini ýörite algy operasiýasy üçin edilen işdigini hemmesi bilýär. 100% men şoňa e, neme gyzyklanýan adam bilýär-de. Näme üçin nemeden oklar ol ne olar özleri jogap bermeli. E, olaryň näme üçin nemeden oklary belli ortada. Olar e, siz olara görä bir düşünje duşmany. Ýagny e, Halmyrat agaň aýdyşy ýaly bir milletçilik tarapy bar. Ýagny şu bir Türkmenistanyň içindäki ýerli halkyň ösmegini islemeýän bir topar bar. Entegem bar şu topar, ýene täzeden başga bir görnüşde çykdy. Ýagny ony gören görýär. Žurnalistlerem, Azatlygam aýlawly ýol bilen şolara hyzmat edýär aslynda. Şol öňki mundan 28 ýyl mundan öňki bolan wakalaryň edil özi şu wagt gaýtalanjak bolýar. Bilmedim, ýöne Kemine ine men bir gönümelräk adam-da. Maňa aýlawly ýol, neme ýol, neme şuny bilip aýtmaýan adam şulaň şägirdi meň üçin. Elbetde. Başga hiç zat. Ol hiç bahanalaryny kabul edemok. Şuny bilip, şu töhmete meň üstümde ýatyr. Ýöne bilmedik bolup kümsüklik edýän adam meň üçin iki şaýam däl. Hmm. Ne samimiýet diýip aýdýanymam şodur. Şony edip bilmeýän neme adam şaýatdyr. Şägirtdir, ýa-ni sauçasnikdir şu zada. Bilip ýöne şony aýtmaýan. A bir adamyň üstüne töhmet ýatyr. Senem bilýäň. O nähilek sen aňryň aňryňa öwrülip, özem käsi dosam diýýärler. Ha, dosam diýýärler. O dosam diýýärler. Bir tegelek stoluň başyna geçelim diýýärler. O. O ekrana çykaly diýýärler. Hmm, gel diýýärler. O. Ine maňa ýa Angliýada oturyp ýa gygyrýan bar. Maňa jaň etdi. O ilki ýaňky salowmalikim diýensoň alan ogurlap alyp giden puluň bilen haçan pöleşjek meň bilen diýýärdi. Ana bular diýmäni şu özlerini osýarlar-da. Hmm. O ýene biri bu 300 million ogurlapdyr diýip neme diýýär. O KGB-nyň başda neme diýýäni 3 ýylyň hasylynyň puluny öňünden alyp. O şony göterip alyp gidipdir. Hmm. O nemede näme fransuzlaryň bir şäheri bar. Monte Carlo'da o ýahtaly, nemeli jedip ýaşap ýör diýip, şolar ýalak demän 3 ýyl massirowny neme etdiler de halka. Ýaňky beýin ýykadylar da. Şo sebäpli de bugdaý ýok diýip aýdýarlar da. Ay bugdaý ýok, çörek ýok, ýaňky şu yklym göterip alyp gidipdir. Şoň üçin hem halk neme aç ýaşaýar. Ha. Şol Sowet Soýuzynyň neme propaganda ýa-da adamlary gorkuzma usuly da. Hem halky aldaýar, hem içindäki işleýän çinownikleri gorkuzýan bolmaly. Ondan käbir wagt kelläňi çykarjak bolsaň, ne orta çykjak bolsaň, şu ýaňky nemeler bar, sessiz oturan žurnalistler bar, hemmesi çykar birden, ne şu ogry diýip gygyryp başlarlar. Hmm. Ne 25 ýyl şuny edip geldiler-de. Hmm. Ne Halmyrat aga da bilýändir bunu. Ondan şuny iň gowy bilýän adamyň biri Abdy Kulyýewdir. Ýa ýatan ýeri ýagty bolsun, ölen adam barada erbet zat aýtmaly däl, dem etmeli däl ol o şu dokumentleriň hemmejesi kopiýasy Abdy agada bardyr. Yani özümiz iberdik-de. Hmm. Ne bir söz aýtdymy? Ne ölýänçä. Şunu. Hmm. Gaýtam ýaňky o da şo eýlekiniň diýeninden alyp menden elmydam pul hantama atdy. Görgüli. Hemmejesi bulaň e, özlerini osýarlar da. Şu ýaňky özleri aç göz bolsa, hemme kişi şeýle bolmalydyr öýdüp neme diýerler da. Men bulara düşünýän. Ol dokmäde bolmanam, neme etmänem, olar ýalak adam bolup bilýäninem kellelerini getiribem bilenoklar da. O bizden soň ministr boldy. Bir kakaly oglan Nuryýew, näme familiýasy şoň? Nuryýew öýdýän. Şu wagt ýadyma düşenok-da. Kakaň öň häkimidi. Ýo, Nuryýew diýilýän-ä ýaňky energetika ministri boldy. Ýo, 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 başga Nuryýew dälän adyny tapsana şoň. Kakaň häkimidi. Men işden aýrylan günüm ertesi bir ýaňky sag bol diýmäle bardym-da, kabinetine hem gutlamala. Ýaňky ministri. Neme diýä, iň gowy döwründe işlediňiz diýä. Pul diýä tozduransyňyz diýä. Näçe kontraktlar bar bunu diýä. Ýaňky puluňyzy goýar ýalak ýer ýer ýokdur diýä-de. Özem birinji görýän adamsyn. Şu dereje samimi. Şoň üçin baran adam da, şo pul üçin ol adamlar öz hemme kişi özüni osýarlar da. O o taýda uly patok pullar bardyr bolun ýöne hemme kişi ýöne ogurlap ýörmelidir öýdýärler. Bulaň näme düşünjeler bar şolar ýaly. Siňen şol. O puly biri nädip tapýar, näme edýär diýip näme edilenok-da, o zatlar ýok. Oňa-da degişli hem däl o pul. Hawa. Ogurlygam şondan çykýar-da. Ine bu bu bir nemäň uly nemäň bir epizodçygy bu. Ýöne buň içinde dokument bir sürü dokument bar. Bu haýsyny neme etseň ýöne şular ýalak wawwaly nemedir. Ne türkmeniň betbagtlygy o iki sanak diktatorda däldir. Gaty ýalňyşýandyrlar. Adamlaň şu aç gözlügi, nemeligi degişmese bular biri-birini iýjekdirler. Iýýälerem. Şolar ýalak huý-häsiýet siňip gidendir. Ol nireden siňeninem bilemok, nemedeninem ol ýöne ýöne adam bir arassa işläp pul gazanyp bilýändir. Şoňa da kelleleri işlänok-da. Bir bir elgenç bir nemeleri bar-da. Ol men Türkmenistanyň ägirt uly baýlygy men kellämde. Men kellämi goýup gaýdyp bilemok-da, kellämi alyp gaýtdym. Nä ýitiren zady şol. O menem bir üýtgeşik neme akylly neme zat däl bolyn. Ýöne şu reformany geçiren bolsak, Türkmenistan bu güne hiç düşmäge ýagdaý ýok. Düýbünden ýok. Ony geçirýärdigem. Edýärdigem. Oň edilmesine ýene diňe bir ýyl, bir ýyl sabyr edenem bolsalar, şo zatlaryň hemmejesi ýola düşýärdi-de, özem görünýärdi. Gitjek ýerlerem ýokdy, şonuň yzyna gaýtarybam bilmeýärdiler. Sebäbi mal, mülk halkyňky, o-da döwletiň esasy sütüni bolýardy. Nä Türkiýäň mejlisine girip görseň, şo taýda bir ýazgy bardyr, şony oka onuň. Mülk döwletiň sütünidir diýip ýazylan. Ine biz şony amala aşyrýardyk. O da iň esasy zadydyr. O suw, ýer suw reformasy iň kyn reformalardyr. Döwlet ömründe udaçny, ýaňky bir peýdaly bir sapar geçirýändir ýa geçiribem bilýän däldir. Köp döwletler şony entägem geçirip bilen däldirler. Orsýet Stolypin döwründe Stolypin etjek boldy, etdirmediler, öldürdiler-de. Hawa. Ýer ýer suw reformasyny şu günem geçiren däldir Orsýet. Ukraina Ukrainada şonda alakdyr. Belarussiýada şonda alakdyr. Şo geçmese bazar ykdysadyýetem oturýan däldir. Oturdybam bilýän däldirler. Şular ýalak ýaňky garakçy banditski neme bolýandyr. O da aňsat däldir. Aňsat dälligiň sebäbi geçirip bolýandyr tehniki bolýan ýöne garşy neme garşydaşlary kändir. Kän bolýandyr. Ýa syýasatyna gabat gelýän däldir. Ýa-da uzak möhletli syýasatlaryna päsgel berýändir. Şolar ýalak bir zat bolýandyr. Ýöne şuny Türkmenistanda biz geçirip bilýärdik. Özüm ähli 16, 15 Soýuz respublikanyň içinde birinji bolup özüm dogry geçirýärdik. Şonuň öňüni aldylar. Ha, ol görseler bolup gelýär-de. Ilki bilen başlanymyzda nemeden kän üns berenokdylar. Görseler bolup gelýär-de. Soň Russiýadan 30-35 prosentini geçirdik bu. Russiýadan ýörite iberilen bolmaly-da. Sapar aga, ol siziň görýän zadyňyz ýa siziň etjek bolýan zadyňyzy ol aňyrky tarapam görüp otyr-da, şo zatlary etmejek bolup, başa barmasyn diýip siziň aýagyňyzy bada atdylar-da. Ine, bolan iş şol. Özüň aýdyp otyň, bir ýyl ýol berlen bolsa, soň bu neobratimy harakter alardy diýýäň-de. Yzyna, yza gaýtma ýok-da. Indi bir ugur alandan soň ol iş. Halkam birinji, meselem aýdaly, şu zähmediniň, rehnedini görse, bir diri puly görse, diri harydy görse, kim bolsaň ol Nyýazowa ýa Açyrçowa boýun boljak. Ine, şo zatlary öňünden görüp, hawa, eme biziň bir türkmeniň sözi bar-da, ýetim agzy aşa ýetmez, ýetse burny gan tutar diýýär-de. Şonuň üçin ine halkymyzyň agzy aşa ýetjek döwrüne şol ýetirjek adamlaryň burnuny ganatdylar. Başga edilen iş ýok. Bolýar. Men gutaraýyn şu taý Sapar aga. Diýjek bolýan zadym, ine bul adamlar çykyp gaýtdy ýurtdan. E näme düzedildi? Indi ondan bärem-ä 25 ýyl geçdi. Hany bu oba hojalyk, hany bu daýhana berlen ýer, hany bu mülkler, hiç zat ýok. Onsoňam bir gös-görtele ýalany nädip adamlar ynanyp bilýär, men şoňa haýran. Bolýa, aýdaýly Sapar Yklym şol öňünden satyp üç ýyl Türkmenistanyň pagtasyny satyp puluny alyp gaýdypdyr diýeli. How, o pullar nirä ýerleşdirildi? Näme üçin suda berenaklar? Näme üçin yzarlanaklar? Halmyrat, bunu ynanarlar, beýle satyp bolanok. Ýok, dur, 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 ýok, ýok, ýok. Indi şony satyp bolaýanda-da, ondan soňra bu saňa sen birinden öňünden puluny alypsyň-da, ine ol keltäňki ýaly diýeli, meselem. Ol senden pul bererler, gelip Ýewropada seniň ýakaňdan ýapyşyp ýer bilen ýogsan ederdiler ol şunça pul üçin. Heý, adamlar pikir etmeýärmikä, hany logika nirde? Men şoňa düşünip bilemok, Sapar aga. Bir ýalanyňam bir çeni-çaky ýagşy, bir ynanar ýaly ýalan sözleme. Ýok, ýa Halmyrat, bu manipulýasiýada ilki bilen gaty uly ýalan sözlemeli. Hawa. Ow, şonda ynanylýar. Ol kiçi ýalan bolsa ynanylanok-da. Gaty uly ýalan sözlemeli. O bir ýyl ýarym ýyl däl, ýaňky 1000 ton, 2000 tonam däl. Ýani 3 ýylyň pagtasyny öňünden satyp gitdi diýmek, ýaňky bu uly piramidany görkezýärler. Bu Goebbelsiň nemesi taktikasydyr. Hawa. Manipulýasiýaň, ynandyrmaň nemesi. Ondan algy adamlar beýnisinde men tananoklarym ony ýöne familiýam geçýär. Bularam ýaňky ýurdy göterip gidipdirler diýä. Ondan mafiýa diýä, ýene näme diýä. O adam doýup ýör. Hawa. Şonuň üçin hem siz garyp diýä, aç diýä. Hawa. Ýeme-de onnoňam Yklymowlar atly familiýa Türkmenistanda gaty ýeme seýrek gelýän familiýa bilemok. Ýok birki sany bar başga ýok olam tanýan. Ha şo-da. Onsoň şo Yklymowlar diýse hemmeje Sapar agaň üstüne gaýdýar-da ol maňa-da bir döwür öme ol Nazar Toýlyýewiç Söýünow bilen meni eme adymyzy familiýamyz familiýamyz deň gelensoň olam deputat bolup oturansoň bir döw Şo sen nä Türkmenistanyň nebit gazyny satyp gaçyp gaýdan adam diýýär. Men nebit gazyň golaýynda bolmadyk adam. Ýöne şo Söýünowyň nebit gaz bilen işlänini bilip, hawa Söýünow diýseler şo Halmyrat diýip tutýarlar-da. Beýlemi? O taýda-da nebit gaz beýle ýaňky larýokda satylyp ýörlen zat däl. O adam tapyp bolanokdy, puluna satyp bolanokdy. O zatlardan habary ýok. Ana, ana, zato, ana şol adama ýöňkelen günä boýunça näçe indi 30 ýyla golaý watandan jyda ýaşap otyr. Togsana ýetip barýar şol ýaşa. 100% töhmet. Halkam bilýär. Žurnalistler hem bilýär. Ýöne bir ýerde gürlänoklar-da. Erbet ýeri şol. Şol men žurnalist ýok diýip, ýöne möne neme daýanyp aýdamok-da. Şo-da, sebäp şol adam eger şo kellesi bolmasa şol adam şu güne çenli şo Orsýetiň Döwlet Dumasynda maslahatçy bolup işläp otyr-a ol, spesialist hökmünde, hünärmen hökmünde saklanyp otyr. Ýaşy segsenden geçenem bolsa. O, ol olar ýaly gyzyl ýaly kadr biziň öz Watanymyza gerekdi. Ine çykdy gaýtdy, oň ornuna soňra 30 ministr çalşyldy. Haýsy biri peýda getirdi döwlete? Indi kemine ne şu wagt gaz hem nebit satýarlar da. Hem bergili. No. Göz öňüne getirip bilýän. Ine şol ýaňky şulaň spesialistleriniň edýän zady da. Nebit akyp dur, gaz akyp dur. Ýöne bergili. Döwlet bergili. Tapanoklar. Ya bu derejä gelmek üçin näme etmeli men-ä bilemok. Öz-özünden hem bolýan zat däl bu. Onam birek deme halkam birek birege neme edip onu bir-birini iýip ýörer ýalak neme diýerler-de. Sistema gurýarlar. Hawa. Ýöne bu esasy nemesi ýene-de şu iki adamdan däldir. Ne men iki sany adamyň adyny tutdum-da. Nazarow Otuzow. Begmyrat Otuzow diýip. Şular barada heý eşidipmidiň nä sen ýaş oglan-da? Hiç eşitmedim Sapar aga. Kimdiginem bilýän dälsiň. Ýok. Ýöne Sapar agaň kimdigini bilýän. Aýdýarlar. Sebäbi ogurlap gaýdan adam. Näme, bir zat ogurlap gaýdypdyr. Ine, algy diýilýän neme şonalak. Ýaňky şol bular informasion nemäň derwezesinde öz nemelerini goýupdyrlar-da. Şondan geçenok-da. Ha, gatekeeper bolýar. Hawa, gatekeeper diýýär. Hmm. Başga zat gürrüň edip bilýärler. Demek, Ýöne ne şul adamlar, şul adamlar şu gürrüňleri, şular ýalak temany gozgap bilenok. Ana, nemäň nemesi şol. Bu adamlar Sapar aga täzeden aýdyp geçiň, sebäbi täze eşidilen at bolany üçin bu adamlar näme edýär, näme goýýar halkyň aklynda galman bilýär-de. Otuzow bilen Begmyradowmy? Ýok, ýok, ýok. Begmyrat Otuzow. Begmyrat Otuzow, Muhammet Muhammet Nazarow. Nazarow. O bu adamlar KMB-niň Biri KNB-niň başlygy. Aha. O beýlekem bir uprawleniýäň başlygy ýa-da şoň orunbasary-da. Aýdan bolsa. Esasy ýok, esasy sülçi bolan adam şol ýeme 92-nji ýyldan başlap şu ähli şol ýaňky oppozision meýilli, türkmençilik meýilli adamlaryň, watana hyzmat etjek adamlaryň hemmejigine iş açyp, şulary ýeke-ýeke türmä dykyp, özi urup ýençip, özem şo taýda öldi. Ol Nazar taýda öldi. Ikisem öz ajalyny şo taýda tapdylar. Ýöne müňlerçe sany watandaşymyzy ýok etdi. Olar nähili ýok edilen adam. Her bir edara ýa bilen aýyrdylar. Şa. Ine olaň eden ýemesi. Iň uly eden jenaýaty şol. Haýynam beýdip watana ikilik edýän däl. Ýüzlerçe ministr, ýüzlerçe. Bu adamlaram şu daş güýçlere hyzmat etdi, ha? Şu iki adam. Ýok, bulaň ýokarsynda ne Açyrtow otyr. Şolaň nemesi. Açyrtow otyr. Olar şoňa hyzmat edýärler. Şol şolardan bir kadry şol seçýär. Açyrtow seçýär kadry. Başga neme däl, ol Nyýazow ýa beýleki däl. Açyrçow, oňam orunbasary Wiktor Hramow. Açyrçow Moskwa 98-nji ýylda gaýdandan soň şu güne çenli hemme ýemany, o türkmençäni türkmenden gowy bilýär Wiktor Hramow diýlen adam. Şo kanunlaryň hem proýektini şol ýazýar, kadrlaryň hem hemmesini şol ýazýar. Ol ikilellimem diňe gol çekip otyr. Boldy başga edilýän iş ýok. Men içinde işläp gaýtdym. Men göremsoň, bilemsoň aýdýan şu zatlary. Neme Halmyrat, bu ne bir geň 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 bir e, bir remarka neme deýin. Ne bizde 9 sany zam ministr bar da. Şolaň 8-si hemmesi e, ýaňky Nyýazowyň nemesinden sobesedowniýesinden geçdi. Türkmenistanyň taryhynda Nyýazowyň sobesedowniýesinden geçmedik zam ministr mendir. Meni şu nemesiz ýanyna ertmän, ýanyna barman meni belläpdirler-de. Özem Paýzygeldi nemesi bilen belländirler-de. Dogry. Ýok, kolhoz başlygyna çenli olaň sanawyndan ýa eleginden geçmese bellenýän döwür däl-ä, Sapar aga. Atçyrçaw hiç kim geçirmeýärdi, soň baý-bo, ol olaň eden işiniň, jenaýatynyň aňyrsyna çykar ýaly däl. Ýöne ol ölmesin, diri gezsin. Bir emma öwrülişik bolanda getiriler ýurda jogap bermeli bor-a eden işlerine ýa jenaýatyna. Ine görýäňmi, sen şu mal Sapar aga müňlerçe dokumentiň diňe birje kagyzyny görkezdiň-de adamlara ýa dokumendini ýa kopiýasyny. Şunça ýyllap, onlarça ýyllap töhmet astynda ýaşamak nähili watandaşlar? Bir özüňiz pikir edip görüň-ä. Nähili beýle bolýar? Bir her bir ody özüňe bas, ötmese kesekä diýýär türkmen. Watandaşlar şu ody özüňize basyp görüň, şunça ýyllap, on ýyllyklaryň dowamynda etmedik işiňize günä bildirilip, ine töhmet astynda watandan daşda ýaşap ýörmek kime gerek oýun bi? Halmyrat aga, bütin halk bolup daşara çykdyk indi şu wagt. Jezasy. Ha munuň jezasy. Hawa, indi hemmämiz sergezdan, hemmämiz watansyz. Hawa, mysapyrlykda ýaşap ýörüs. Halmyrat, men bir gaty gynanyp ýa neme edip ýöremok, maňa diýenlerini, diýmänlerini, men özümi gowy bilýän. Men e, özüm özüm bilen dost. Özüm özüme ynanýan, özüm özüm bilen gürleşip bilýän, ylalaşyp bilýän. Şu özüm özüm bilen ylalaşyp bilmeýän bolsam, dost bolmasam erbet boldy. Men onda galanlaryna hiç neme piňme de däl. Şoň üçin ýeke türkmeni golaýyma getiren däldir. Ne 10-15 ýylda soňky nemede. Sebäbi şuny bilýänlerini bilýän, şoňa da sesini çykarmaýan bolsa men gapymdan geljek manylary ýok. Dogry. Ol men içi bokly, ýa çüýrük, e, gurçukly adamyny başyma ýapaýyn men. Men onu bilen näme? O detey kristit diýär orslar. Ýöne men bir gynanýan zadym ýaňky ýaşlaryň içinde-de kän eken-de içi çüýr, demi gurçukly. Şo taýyn bilemok, howasyny alanmy ýa-da bir işini işlän nemesini nemeden ol-da düşünjeleri şular ýalak-da. Hemme kişi ýaňky bir zady şeýdip ogurlap gazanmalymykan öýdýärler-de. Ony ýöne kelläň bilen gazanyp bolýar. Hünäriňem gowy görýän bolsaň, kelläňem işleýän bolsa. Baýlyk ne seň baýlygyň senden alyp bolmaýan zatdyr, o da beýniň içindäki zat bolýar-da. Ola dogry sap. Bunam alyp bilmediler, bilmedim. O däliretjek boldular, ol däliremedim. Men, men ejemi dagy ýaňky ölenine ilki bilen ölmäkäne doktor salanokdyr. Gapy, gapyda poliseýski duda. Ýaňky doktor çagyrsalar salanoklar diýýärdi. Ondan ölende de jaýlamala ýaňky çukur gazmala adam tapmandyrlar da. Ýerini gazar ýalak. Ondan bir iki sany oglany pul berip zat edip tapypdyrlar, ony olaram soň äkidip ýenjip neme edipdirler-de. Biziň e, gyzlarymyz jaýladylar-da ejemi. Ne e, nemäň e, Nazarow bilen Otuzowyň edýän zatlary şu. Ony Nyýazowyň ukazaniýasy bardyr, bilýä ýokdur, ony bilemok welin, ýöne şolaň nemesi bilen. Ol 25-nji noýabrda öýe baranlarynda ýaňky öýde bir topar halam bar, deme-de bar. Biziň kondisionerimiz sanapdyr, ýaňky e, şu ýaňky näme partiýaň nemesi. Bulaň nemesinde men bilýän diýä, näçe sany kondisioner bar diýdi jaýlarynda. O ýaňky näme partiýa diýä, şo partiýaň adyny aýtsana, näme Hydyrow diýä. Kakamyrat Hydyrow. Ýo, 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 beýlekisi bar, ýene bir bir samsyk bar. Azat Haýytbaýewmi? Hawa, Azat Haýytbaýew, hawa. Men ine sen barada kän zat bilýän siziň näme şunça näme kondisioneriňiz bar eken öýde diýip. Diýmek, şo demä baran bolmaly-da. Şo taýda alyp bilenini alypdyrlar. Kakamyň 4-5 müň ton demesi bardy-da, kitaplary, golýazmalary bar. Şolary howlyň ortasyna çykaryp ýakypdyrlar-da. 4-5 müň ton. Tom, owa. Tom, tom. Biziň öýümiz durşuna kitapdy. Hmm. Ömrümüz ömür boýy ýygnalan näme Özüm bir iki sandyk dagy gol ýazma bardy-da. Kakamyň demerlerini hiç wagt hiç ýerde çykaranokdylar, ony çykarjagam bolup ýörenokdy, ýöne ýazyp taşlaýar bir ýerler. Hmm. Onuň ýerine Ruhnama çykardylar. Hawa. Kitaplaryň ýerine geçen Ruhnama diýip ruhy öldürdiler ýöne. Ine, şol oglanlaryň köpüsi şol deme ýaňky konfiskasiýa etmäle, biziň öýümizi konfiskasiýa etmäle baranlar bolmaly-da. Hmm. Onuň o Gažadaky demämde meň bolýan ýerim, bular ejemiň, kakamyň bolýan ýerde. Meň bolýan ýerimde-de bir e, milisiýaň polkownigi ýaşapdyr-da şol neme illeň mallaryny paýlaşýarlar. Biziň hojalygymyzdan alan nemeleri 16 mı 18 sany jaý alypdyrlar-da. Biziň ähli şu garyndaşlarymyzdan, doganlarymyzdan nemeler özlerini köçä zyňypdyrlar hemmeje. Özem eýlekilerem hezil edip ýaňky çapak çalyp neme edipdirler. Hmm. Ne ajy, ajydyr nemeleri, o bu zatlary Ondan bu millete näme bolýar diýýärler-de. Biz ony gargap neme edip ýöremzok, welin ýokardakam görýän bolmaly-da bu zatlary. Bolşuňyz şu bolsa garnyňyz doýar. Nä düşünmeli zat şo zatdyr. Şonuň üçin hem aňyňyzy, düşünjäňizi degişdirmelisiňiz. Degişdirmän agzyňyz aşa ýetmeýär. Ýetmesi mümkin hem däldir. Ilki adam bolmalydyr. Demokratiýa, eýleki beýleki ilki adam bolsaň hemmesem bor galany. Spesialistem borsuň, beýlekisem borsuň. Yani şu zatlary bilýän adam kän şu bolýan zatlary. Biriniň agzyndan eşitdiňmi ne Halmyrat ne aýdaý. Ýok, ýok. Sapar aga halkyň öňünde gürläp otyr. Ýok. Ýok Sapar aga bolan zatlardan. Sebäp aýdylmaly ýeri barda. Şo seň özüň ýa maşgalaň geçen agyr ýoluny ýa çeken hupbatyny bulaň hiç biri çekeni ýokda. Şo şoňa hiç bolmany şo zatlara-da hormat goýup bir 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 biz bir nähili millet bir Haýwanam beýdip birek-biregi wagşylykda daranok-da, bu hökümediň ýa bu adamlaň edip daraýşy. Özem türkmenler, öz türkmenlerimiz. Ýok, men olaň nemesini neme mätäç ýerim ýok, olaň soboleznowaniýasine-de, eýlesine-beýlesine-de welin ýöne adam bolsaň bu zatlar görnüp dur-da. Adam bolmagyň nämedigini düşünmeli-dä ilki bilen. Şoň üçin Kemine men beýleki türkmenlere kän meňzeýän däldir. Bagyşlasynlar maňa türkmen doganlar, dostlar. Ýöne buny näme üçin edip ýörsüň diýip soragam berýärler-de. Näme üçin sen bu syýasata goşulyşyp näme edip ýörsüň? Ýok, men syýasat bilen işim ýok. Dünýede iň bir ýek görýän nemäm syýasatçy. Ol ýöne şu zatlar üstüme galdy. Diýeýin-dä, şeýdip düşündireýin men. Şuny bizden başga etjek adamam ýok şuny. Oňa-da gaty gowy düşünýän-dä. Biz ine soňky şuny edip biljek adamlardan. Hawa, bolýa. Onda näme, hormatly watandaşlar, şu günlükçe hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturyň. Hawa, eger-de bir şu taýda bir göwne degerlik gürrüň-ä edilmedi hiç kim üçin, ýöne eger aýdylmaly bolsa taryhy wakalary ýoýman hemme kişiň ady tutulmaly-da. Gelejekde-de şo zatlar ediler elbetde, sebäp şol 30 ýylda bolan taryhyň başlangyjynda, sakasynda duran adamlar bar şu halkymyzyň betbagtçylygynyň has takygy tragediýasynyň. Ine şu zatlary aýan etmek üçin şu gürrüňler edilip otyr. Sebäp indi şu zatlary biz aýtmasak kim aýtsyn? Ine şular ýaly netije bilen şu günki gün gepleşigimizi tamamlasak. Sapar aga Taňry ýalkasyn. Hawa beren gürrüňleriň üçin. Hawa Kemine inim senem sag bol. Sag boluň. Hakykatdan hem agzyňyza saglyk bolsun. Ýa bu bu zatlary belki eşitmänem bilerdik. Hawa. Şu wagt aýdylmasa. Bolýar, ildeşler sag boluň, saglykda görşeliň. Sag oturyň onda.